Salam edildi vatandaşlarım. Önkü çıkışıma göre men size Kur'an'la yüzlenipdim. Halk için eden işin varada orta çıkış et. Halk çıkış etmeni koyar sen varada deyipdim. Kur'an'la halk için eden işler varada çıkış etmeni sözü yok onun. Indi men bilim barada aytsam size. Kur'an'la taşar yurtta okayan çağalar var. Eceleri neçe çıktı edip okat ya Türkmenistan'da okap bilmedikleri için sebep Türkmenistan'da 30 000 dolar vermeli. Türkmenistan üniversitetlerini senin bacıların kuririr dedi otur. Şolara vermeli. Beren soňa 5 ýyllap okan oklar Türkmenistan'da. Diňe ertirden akşama çene Gurbanguly nira gitse şonuň ýanyna gidip arkadağıma şökrat deyip alkışlap durmalı. Sen halkı övdürüp özüň ýadamadyň mı? Biz şonu eşitip ýadadyk. Sen ýadamasaň mene hayran adam başga adam bolsa ýadardy. Türkmenistan'da bilim ýoga. Ne medisinada okayanlar, medisinada okayanlarym okanyp ol adamyň janyna jogap bermeli bar ýaka şolar. Üniversitede okayanlar Türkmen çağaları, Türkmen nesilleri okutmalı. Olardyň arkadağıma şöhrat deyip sapak versinmi? İrden akşama çendiňe sen ýoluňda şolar. Mektep barada aytsam. 1-nji klasda okayan çağalar var. 1-nji klasa gitmeli şu ýyl meselem. Atstat şahytnamasy bilen ýedi arkasyny ýazyp mektebe bermeli. Edil ministerstwaň işgärleri ýanap. Sen çağalaryň ýedi arkasyny näme etjeksin? Türkmenistan'da ýedi arkan näme etjeksin? Türkmenleriň ýedi arkasyny. Ýedi arkan içinde hatta şeýle ýeri var. Nirde doğulan, nirde ölen, ecesi, babası, babasının babası, ölen yeri nirde, haýsy gonamçylykda ýatýa. Grafikte şo var. Ager şol ata çopan ata gonamçylykda ekenemde. A sen barıp şonu cesetini açıp görjekmiňsiz. Şo çağanyň babasy mı, pra deduşkasy mı şonu açıp analizini alıp görüň diýjek bolýanyň sen. Bu edip ýörýän bolýan zatlary sen bir düşünýärmiň oturup. Sen pikir et görýärmiň sen. Bu haýsy döwletde var? Hiç döwletde de ýok. Adamlaryň Türkmenistanyň halkynyň ýedi arkasyny sen näme etjek? Bolýan ministerstwada alan eken şonda da şolan bolan okuydy. Indi 1-nji klas çağalardan hem ýedi arka otursyň al sen. Şo çağajyklar näme üçin ýedi arka bermelmisin saňa? Mene hayran. Halk wapşy hayran bu zatlara. Bu zatlar bolýarmy soň seň üçin? Sen öz pikirlenip görsen bolýarmy onuň? Sen öz ýedi arkaňy tanaýarmyň, ýedi arkaňy bilýärmiň? Şo çağalar biler ýanyk. Bu bolýan zatlar var. Akmaga edip bilmeýär, başarmaya, akmaga haýyş edip şoň ýanyk bolaý diýse men başaramak diýýär. Emma sen başarýarsyň. Malades, bravo saňa. Taşar ýurda okayanlar var. Европа yerlerinde, Ukrayna, Russiya yerlerinde olar hakykatdan hem okaýarlar institutda, olara bilim berýärler. Giren nemesinden bilim alıp çykýarlar. Keleleri gaty gowy işläp gelýärler. Emma şolar gelen soň Türkmenistan'da diplomunu patwirjit etmelimişin, gidip egzamin tapşyrmalymyşyn. Sebebi näme onuň? Türkmenistan'da bilim ýok, çöken bilimsiz gramat kalmadı adamlarda, bilim kalmadı adamlarda, gömülüp yatan yere gelip Avrupa'da ya da Ukrayna'da senden güçlü ülkelerde okak gelen oğlanlar Türkmenistan'a gelip sen yanında diplomunu patwirjit etmelimişsin, onun iş verýärsin. Bolmasa iş yok şolara. Okaversin okasa diýärsin. Näme üçin patwirjit etmeli? Şolar okan makallary senin ýoluňa çykyp arkadağıma şöhrat diýmedi, şonuň üçin mi etýärsiň sen şolary? Saňa şo söz gerekmi? Saňa halkyň öňüne çykyp halky oýnatmak gerekmi saňa? Sen mundan öňürde prezident bolmankaň sen bütün halk senin baran ýerinde
arkadağı Şöhrat dip durýardymy? Ya Gurbangula Şöhrat, diş doktoru Gurbangula Şöhrat mı diýärdi sen prezident bolman kan? Bu zatlar sen utanamokmy özüň? Indi mektep mugallimlerine yüzlenýän men. Çağlardan alman pul. Çağlardan zat alma. Siz aýlyk alyp bilmeseňiz çağlaryňam ejes kakasy aýlyk alyp bilenak. Öz halkyňyz siz bir taalaman, siz pedagog. Siz şolaň tarapynda durun. Şolar taalaýanyň tarapynda durun siz. Şo çağajyklar pul bar adam mugallimine bir padarkajyk getirse pul ýok adamam getirip bilmese şo çağadan erwede adam ýok. Aýyp zat bular. Etmäň muny. Bolanok bu zatlar. Birazcık utanın. Berip durma.